Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaqy täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmekdäşiz. Şun, hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrlik Komitetining başlygynyň käbir orunmasarlary hem paýtagtymyň wekalaýetlerini häkimleri bilen sanly ulgam arkaly nowatdaky iş maksadyna geçirdi. Onu ýurdumyň sebäplerini hem paýtagtymyzy durmuş ykdysata dönüşdirmek, möhümligini O.Hojaniyazow işleriniň alınıp barlyşy, ähli halyk baý ekmek dawarasyna hem öňde boljak şanly senelere urulýan taýýarlyk işleri we beýleki möhüm meselelere ara alınıp maslahatlaşyldy. Döwlet başdanymyz sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp bir wagtda Aşgabat şäheriniň häkimi Ganymew hemde Ministrler Komitetining başlygynyň paýtagtymyda gödöwçilik edýän orunmasary Pürçekowy gün aratnaşyga çagyrdy. Aşgabat şäheriniň häkimi paýtagtymyzdaky işleň ýagdaýy, araççylyk gadalaryny berja etmek hemde ýurdumyzyň baş şäherini mundan beýlägim awadarlaşdyrmak boýunça geçirilýän çäreler, dürli maksatly detgalarda alınıp barylýan guruluş işleriniň depkini, kış mewsimine görülýän taýýarlyk işleri barada hatawat berdi. Hormatly prezidentimiz hatawatyň paýtagtymyzda ýaýwanlandyrylan ähli işleň ýokary hil derejesinde hemde estetika we ekologiýa talaplary göz tutulup, toplumlaryň esasy amala asyrylmalygyny bellädi. Şunu ilatyň ýokary amatly ýaşaýyş durmuş şertleriniň üpçün edilmegi üýtgöwsüz talap bolup durýar. Şoň bilen baglykda milli liderimiz Aşgabat şäherini ösdürmegiň uzak geljegi nazarlayan konsepsiýasynyň durmuşa geçirilmegine ören oýlanşykly çemeleşmegiň zerurdygyna ünsekdi. Döwlet başdanymyz gyş pasynyň golaýlaşmagy bilen baglylykda paýtagtymyzyň häkimine ýyladys ulgamynyň bökdönsiz işledilmegini, jemaat gulluklarının işleriniň utgaşdyrylmagyny üpçün etmek meselelerini berk gödöwçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başdanymyz Aşgabat şäherini mundan beýlägim ösdürmek boýunça öňde durýan möhüm wezipeler baradaky gurrun dowam edip, ýurdumyzyň baş şäherini awadanlaşdyrmak boýunça işleri berk gödöwçilikde saklamagy häkimden talap etdi. Paýtagtymyzda araççylyk gadalaryny saklamak üçin niýetlenen tehnikalar netijeli işledilmelidir. Şoň bilen birlikde milli liderimiz Aşgabat şäheriniň ýylylyk suw energiýa hemde gaz üçinçilik ulgamlarynyň bökdönsiz işledilmegini üpçün etmegiň möhümdigini belledi. Aşgabat özüniň belent derejesine laýyklykda ähli wagtlarda şol sanyny awadançylyk hemde adamlaryň ýaşamagy üçin amatly şertler döretmekde öňde bardy. Sanly tehnologiýalary, bedeg we ekologiýa owurlaryna nusgalyk şäher bolmalydyr diýip hormatly prezidentimiz nykdy. Hemde vice-premier we Aşgabat şäheriniň häkimine degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Komitetining başlygynyň orunmasary Pürçekow gödöwçilik edýän düzümlerini alınıp barylýan işler, detgalan guruluşynyň ýokary derejesini, kış mewsiminde elektrik energiýasynyň we ýylylyk ulgamlarynyň bökdönsiz işini üpçün etmek hemde himiýa senatyny ösdürmek boýunça geçirilýän çäreler barada hatawat berdi. Hormatly prezidentimiz hatawatyň ýurdumyzda amala asyrylýan guruluş işleriniň ýagdaýyny teljermegi, binalar gurmagyň berk gödöwçilikde saklanylmalygyna ünsekip bu wagtda vice-premier anyk görkezmeler berdi. Şoň bilen baglylykda döwlet başdanymyz pudoklaryň ösdürilmegini, guruluş toplumynyň zerurlyklaryny doly meçberde üpçün etmek üçin ähli şertleň döredilmeliligini aýratyn belledi. Milli liderimiz öňde goýulan wezipeleň durmuşa geçirilmegine jogapkärçilikli çemeleşmegiň zerurdygyny ýygyp, degişli düzümlüň, inženerçilik tehnika ulgamlaryň döwrewaplaşdyrylmagyna, himiýa senatyny, energetika pudogyny işleň kämilleşdirilmegine, toplumda sanly ulgamyň hemde öňde barjy tehnologiýalaryň işleň ornaşdyrylmagyna, ýyladys ulgamlarynyň bökdönsiz işledilmegini üpçün etmek, umumyň halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygyderli gowlandyrmak meseleleriniň toplumlaryň çözülmegine aýratyn üns bermegiň, döwlet adam süýndirdiýän şygar baş ýörelge edinen ýurdumyzyň baş maksadydygyny aýdyp, bu wagtda vice-premier bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny Ministrler Komitetining başlygynyň owatana toplumna gödöwçilik edýän orunmasary Oragelliýew hemde welaýetliň häkimleri bilen dowam etdi. İlki bilen Akal welaýatynyň häkimi Gurbanow sebäpdäki işleň ýagdaýy, möhümligin O.Hojaniyazow işleriniň depkinini güýçlendirmek boýunça alınıp barylýan çäreler barada hatawat berdi. Babaday hanlaň tutanýerli zähmeti bilen ösdürilip ýetişdirilen paýta hasylyny gysga möhletde, isripsiz ýygnamak hemde ýygnalan hasyly harmanxanalara daşamak üçin O.Hojaniyazow tehnikalarynyň guramaçylykly ulanylýanlygy barada habar berildi. Kärenetçi paýtaçylar ýetişdirilen hasyly doly we ýetkisi ýygnap almak üçin tutanýerli zähmet çekýärler. Güýzlük buğday ekisiniň öz wagtyna tamamlananyny hemde göýek maýtaly meýdanlarda suw tutmak we tehnikalary hemde enzamlary ulanmak arkaly olara ýydyk etmek işleriniň talaba laýyk alınıp barylýanlygy barada aýdyldy. Şunu agrotehnikanyň talaplarynyň berja edilmegine uly ähmiýet berilýär.
Yurdumuzda azyk bolşulugyny üpçün etmek üçin welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna belenen möhletlere laýyklykda güýzlük yer almak hemde beýleki göw önümlüň hasylyny ýygnamak işleri dowam edýär. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň prezidentiniň yurdumyzy durmuşyk saatdaýdan ösürmek maksatnamasyna hemde oba milli maksatnamasyna laýyklykda meýilleşdirilen işleri öz wagtynda we ýokary hili ýerine ýetirmek babatda alınıp barýan çäreler hakynda hatawat berildi. Hudusanam welaýatyň gurulşyk meýdançalarynaky işleň ýagdaýy hemde ýerlerde durmuş ýaşaýyş düzümlerini kämilleşdirmek boýunça amala asyrlayan işler barada aýdyldy. Döwlet başdanmagy hatawat dinläp, paýtaýga möhümini işleri toplumlaryň we öz wagtynda ýerine ýetirmek möhümdigine ünsekip, degişli agrotehnik çäreleň depkinini güýçlendirmek wezipetini goýdy. Milli liderimiz paýtaýga möhüminiň depkini bilen gyzyklanyp, welaýatyň käbir etraplarynda bu wajibi işin depkininiň petdigine häkimiň ünsüni çekdi. Hormatly prezidentimiz bu işde häzirki zaman O.Hojaniyazow tehnikalaryny netijeli ulanmagyň zerurdygyny bellidi. Döwlet başdanmagy welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna ähli işleň O.Hojaniyazow alimlaryň maslahatlaryna laýyklykda amala asyrylmalygyny tap häkime hemde vice-premiere degişli tapşyryklar berdi. Şol sany agaltynyň hasylyny soň hanasyna içinde ýygnap almagy tapşyrdy. Yurdumuzda azyk bolçulugyny potalandyrmak maksady bilen güýzlük yer almak, gök we bakça hemde beýleki azyklyk ekinlen hasylyny gysga möhletde ýygnap almak zerurdur. Welaýatyň häkimine 6-njy noýabrda Sewitde güýzlük baý etmek möhümini, gödegine tutulan baý etmek şäherine öz wagtynda taýýarlyk görmek barada degişli tapşyryklar berildi. Hormatly prezidentimiz gödegine tutulan wezipeleri ýerine ýetirmek, düzümleýini taslamalyň durmuşa geçerisinde gödegçiligi güýçlendirmegiň möhümdigine ünsekip, şunu işleň ýokary hiliniň öz wagtynda tamamlanmagyň hemde gurulýan binalaryň halkara ölçeklerini kwap gelmeginiň esasy görkezji bolup durýanlygyny aýdyp, bu wagtda häkime degişli görkezmeler berdi. Soňra Balkan welaýatynyň häkimi Atahalif Sewitde geçirilýän işler ilkinji nowatda buğday ekisiniň üstünlükli tamamlananyny, mühim O.Hojaniyazow möhüm bolan paýta ýygynyň guramaçylykly geçirilýänligi, beýleki O.Hojaniyazow ekinleriniň hudusanam yer almak hemde gant şugunlarynyň hasylynyň ýygnalýanlygy, şeýlede ähli halk baý etmek möhümini taýýarlyk görüşi barada hatawat berdi. Şoňlar welaýatda ýetişdirilen agaltyn hasylyny gysga möhletde hemde ýetkisi ýygnap almak üçin hemme zerur çäreler görülýär. Şunu paýta ýygyjy kombaýnlaryň netijeli işledilmegini üpçün etmek, ýygnalan hasyly harmanhanalary hemde paýta rassalaýjy kärhanalary bökdönsiz daşamak üçin tagallalar edilýär. Welaýat häkimi oba milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişiniň ulanylmaga berilmeli meýilleşdirilen desgalarda işleň barşy, şeýlede şanly senelere taýýarlyk görüşi barada da hatawat berdi. Hormatly prezidentimiz hatawat dinläp, welaýatyň etraplaryna paýta ýygymynyň depkini bilen gyzyklandy. Şoň bilen baglykda döwlet başdanmagy howan amatly şertlerinden peýdalanyp paýta ýygym möhümini öz wagtynda tamamlamak üçin işleri güýçlendirmek babatda häkime hemde vice-premiere birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Daýhanlyň netijeli zähmet çekmek üçin mümkinçilikleri döretmäge, şeýlede bar bolan maddi enzamlaryň feristeleri netijeli ulanmaga berk gödegçilik ýoly goýulmalydyr diýip döwlet başdanmagy bellidi. Milli liderimiz ýygnalan hasyly öz wagtynda we ýetkisi harmanhanalary ertmegiň hemde agrotehnikanyň ähli kadrlaryny berk berja edip, oň ýokary hilli saklanylmagynyň ähmiýetini belledi. Döwlet başdanmagy owatana toplumyny amala asyrlayan özgörtmeliň ähmiýetini ýygyp, ekrançylyk işleriniň ýerine ýetirilişine hemme taraplaryň jogapkärçilikli çemeleşmegiň wajypdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz buğdaýa suw tutmagy agrotehnikanyň kadrlaryny laýyklykda geçirmegiň, dänelik ekinlere ýydyk etmegiň, şunyň buğurdaky ören wajibi işdigini aýdyp, bu babatda häkime degişli görkezmeler berdi. Milli liderimiz döwlet maksatnamalaryň çäklerini welaýaty durmuş ykdysadydan ösürmegiň ileri tutulýan ugrulary barada durup geçip, dürli maksatly desgalary öz wagtynda ulanmaga bermek boýunça anyk tapşyryklar berdi. Şolaň gurulşygy bildirilýän ýokary talaplara laýyklykda alınıp barylmalylar. Soňra sanlygly markaly geçirilýän iş maslahatyna Daşoğlu welaýatynyň häkimi Nazar Muradow Sewitdäki işleň ýagdaýy, paýta hasylyny ýokary depkinde ýygnamak, güýzlük däne ekinlerine hyzmat etmek boýunça işleň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda geçirilýänligi, şanly senelere görülýän taýýarlyk işleri barada hatawat berdi. Hususanam geljek gelen buğday hasylynyň düýbüni tutmak üçin galla ekisiniň üstünlükli tamamlananyny, buğday ekilen meýdanlary göwgörüş we ösüş suwuny tutmak, agrotehnik çäreleri geçirmekde tehnikanyň we enzamlaryň netijeli peýdalanylýanlygy barada habar berildi. Şoň bilen birlikde kombaýnlar bilen ýetişdirilen paýta hasylyny ýetkisi ýygnamak uruny ýygymyň depkininiň güýçlendirilmegi, ýygnalan paýta hasylyny kabul ediş bölümlerine bökdönsiz daşamak meseleleri üns merkezinde saklanýar. Şalyň we beýleki O.Hojaniyazow ekinleriniň bol hasylyny almak maksady bilen agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda işler alınıp barylýar.
Döwlet başdanymyzyň başlangyjy bilen amala asyrlayan ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysaty aýdan ösürmek maksatnamasynyň hemde düýpli özgertmeler gödeginde tutulan oba milli maksatnamasynyň çäklerine degişli işlen geçirilýänligi barada habar berildi. Daşowdy welaýatynda dürli maksatly defhalardaky gurulşyk işleriniň ýagdaýy, ähli halk baý etmek dabaratyna taýýarlyk görmek meseleleri berk gödegçilikde saklanýar. Hormatly prezidentimiz Hasabatdyň läp merdana daýhanlarymyzyň tutan ýerli zähmeti bilen ýetişdirilen paýta hatyrynyň öz wagtynda ýetkisi ýygnalyp alynmagyny üpçün etmegi günüň mühim meselesi hökmünde kesgitledi. Döwlet başdanymyzy şu gylgalanly günlerde welaýatyň käbir etraplaryna paýta ýygnynyň depkiniň pesdigine üns çekdi. Milli liderimiz muň üçin bu mewsümde gatnaşan ähli düzümleriň faýdaşykly işini üpçün etmek, paýtaçylar üçin göwnüjay şertleri döretmek meselelerini üns merkezinde saklamagyň zerurdygyny aýdyp, bu babatda vice-premieri hemde häkime bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Bu urda öňde goýulan wezipeleň oňun çözülmegine, şol sanyna welaýatda pudogyň maddi enzamlaryň binýadyny doli derejede ulanmagy, agrotekniki gadalan berk berjay edilmegi, ekrançylaryň we mehanizatorlaryň netijeli zähmet çekmek üçin ähli şertleri döretmek meselelerine toplumlaryň çemeleşilmelidir. Soň bilen bir wagtda döwlet başdanymyz geljek ýyl bol hatyl almagyň görewi bolan güýzlük buğday eklen meýdanlara ýyda edilenine agroteknik gadalan berk berjay edilmegini üpçün etmegi talap etdi. Adyk bolşulugynyň binýadyny potolandyrmak hemde bol hatyl almak maksady bilen şaly ýer almak hatylyny gök, bakça we beýleki O.Hojaniyazow önümlerini gysga möhletde ýygnap almak zerurdyr. Hormatly prezidentimiz şeýle-de 6-njy noýabra meýilleşdirilen güýzlük baý etmek dabaratynyň çäklerini, agaç hatyllarynyň ekiljek ýerlerini hemde olaň möçlerini kesgitlemek meselelerine aýratyn üns berilmeligini belledi. Milli liderimiz bu işden Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysaty aýdan ösürmek maksatnamasyna kesgitlenen wezipeleň talabalar ýerine ýetirmegine ýardam berjekdigini belledi. Hemde häkime degişli görkezmeler berdi. Sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahaty Lewap welaýatynyň häkimi Amangelliýewiň hasabaty bilen dowam etdi. Häkim güýzlük buğdaýyň eksiniň bellenen möhletde üstünlükli tamamlananyny, alınıp barylýan mögsümlöýün meýdan işleri, paýta hatyryny çalt tepkinlerde ýygnap almak hemde agroteknika gadalaryna laýyklykda geljek ýylyň bol hatyryny almak maksady bilen güýzlük buğdaýy talabalaýyk ýyda edilýänligi barada hasabat berdi. Bellenilýäli herki wagtda welaýatda agaltynyň ýetişdirilen hatyryny gysga möhletde we ýetkisi ýygnap almak üçin zerur çäreler geçirilýär. Şunda paýta ýygyjy kampanýalaryň netijeli işledilmegini üpçün etmek, ýygnalan hatyl kabul ediş garmanxanalaryna hemde paýta rassalaýjy kärhanalary bökdönşsiz daşamak uruny ähli zerur tagallar edilýär. Mundan başga da häkim welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna şalyň, ýer almaň, gök we bakça ekinleriniň bol hatylyny ýygnap almak goýunça geçirilen çäreler barada hasabat berdi. Şeýle-de ähli halk baý etmek dabaratyna taýýarlyk görmek goýunça geçirilen çäreler barada hasabat berildi. Oň dowamynda ýörüýte bölünip berilen ýerlerde agaç nakallary ekiler. Häkim ýurdumyzy 2025-nji ýyla çenli durmuş ykdysaty aýdan ösürmek goýunça maksatnamada hemde oba milli maksatnamasyna gödeginde tutulan wezipeleň ýerine ýetirişi barada hasabat bermek bilen tebitde gurulşyk alınıp barylýan binalardaky işleň ýagdaýy barada aýtdy. Gurulşyk işleri bildirilýän ýokary talaplara laýyklykda alınıp barylýar. Hormatly prezidentimiz Hasabatdyň läp ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barylýan ähli işleň agroteknika görkezmelerine laýyklykda amala asyrylmagyny we hil hadalarynyň berjay edilmegini berk gödegçilikde saklamagyň zerurdygyny üns çekdi. Milli liderimiz welaýatda paýta hatylyny öz wagtynda ýygnamakda käbir etraplarda pes derejede alınıp barylýanyny aýdyp, kärinesi babadyýhanlaryň tutan ýerli zähmeti bilen ýetişdirilen paýta hatylyny gysga möhletlerde we ýetkisi ýygnap almak hemde watanymyzyň harmanyna tapşyrmak üçin bar bolan ähli şertleň peýdalanylmagynyň möhimdigini häkimiň we vice-premieriň ünsüni çekdi we bu işiň depkinini güýçlendirmek barada anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başdanymyz ýylatymyzy ter we ýokumly önümler bilen bökdönşsiz üpçün etmek, şeýle-de welaýatda ýetişdirilen ýer alma saly hatylyny gysga möhletlerde we ýetkisi ýygnap almak üçin zerur çäreleň öz wagtynda ýerine ýetirilmeginiň möhimdigini belledi. Häkime öňde boljak ähli halk baý etmek dabaratynyň çäklerini, tebitiň toprak howa şertlerine laýyk gelýän baý nahallarynyň ekiljek ýerlerini kesgitlemek boýunça anyk görkezmeler berildi. Milli liderimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysaty aýdan ösürmek maksatnamasyna hemde oba milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyla bellenen wezipeleň öz wagtynda ýerine ýetirmegi üçin zerur çäreleri görmek tapşyrdy.
Sonra Marul ayetinin häkimi ana berdi. Sebitdäki işleň ýagdaýy, şol sany O.Hojanyazowlyk pudogyny alınıp barylýan işler, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlandyrylygyna gönükdirilen döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmek ugruna geçirilen çäreler barada hatawat berdi. Yetiştirilen hatyly watanymyzyň harmanlaryny tapşyrmak üçin welaýatyň ekin meýdanlaryna paýta hatylyny, şeýle-de gant sugunlaryny ýygnap almak boýunça geçirilen işler barada habar berildi. Şol bir wagtda kabul ediş bölümleriniň hemde gaýtadan işleýän kärhanalaryň bökdönsiz işini üçin etmek boýunça degisli çäreler geçirilýär. Häkim buğday ekisiniň bellenen möhletde tamamlanan barada hatawat berip, şunlar bu gymmatly azyklyk ekine göwgörüş we ösüş tuğunyň berilýändigini hemde talaba laýyk ýygyk edilýändigini aýtdy. Mundan başga-da häkim 6-njy noýabrda geçiriljek ähli halk baý etmek dawaratyna görülýän taýýarlyk işler barada hatawat berdi. Meýilleşdirilen çäreleri guramaçylykly geçirmek maksady bilen degisli dödümlüň sadaşykly işleri üçin edilýär. Häkim oba milli maksatnamasynda bellenen çäreleň ýerine ýetirilmegini üçin etmek maksady bilen oň çäklerine dürli maksatly defhalan guruluş işleriniň alınıp barylýanyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz hatawat dinläp, welaýatda paýta ýygymynyň depkini bilen gyzyklandy. Şunu döwlet başdanmy käbir etraplarda paýta ýygymynyň depkinini güýçlendirmek, ýetişdirilen hatyry soň hanatyny içinde ýygnap almak meseleleriniň üstünde durup geçdi. Milli liderimiz paýtaň ören gymmatly çiýip alyp durýanlygyny belläp, ähli güýçleri we teristleri ýetişdirilen hatyryň öz wagtynda ýygnalyp alınmagyny hemde ony gögnöjäý derejede saklanylmagyny üpsün etmäge gönükdirmek tapşyrdy. Milli liderimiz bular barada aýtmak bilen häkime hemde vice-premiere O.Hojalyk tehnikalarynyň we enzamlarynyň bökdönsiz iş edilmegini, owa dähmetkeşleriniň netijeli dähmeti üçin amatly şertleri döretmek meselesini berk gödökçülükde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başdanmy buğday ekilen meýdanlary ýeterlik mukdarda ösüş tuğu bilen üpsün etmek, ýurdumyzyň her bir sebitiniň toprak howa şertlerini nazara alyp, suwarmagyň häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmak meselelerine üns çekdi. Şeýle-de döwlet başdanmy azyk bolçulugyny pogtalandyrmak maksady bilen göw ekinlerden bol hasyl almak, dürli görnüşi O.Hojalyk önümleriniň önümçiligini giňeltmek boýunça netijeli çäreleň görülmeligini belledi. Hormatly prezidentimiz welaýaty uzak möhletleri nazarlayan durmuş ykdysadydan ösdürmek wezipelerine degip geçmek bilen häkime oba milli maksatnamasynyň ýygyderli durmuşa geçirilmegini, dürli görnüşi agaç nahallarynyň ekiljek ýerlerini kesgitlemek boýunça meýilnamalaryň amala aşyrylmagyny berk gödökçülükde saklamagy tapşyrdy. Milli liderimiz welaýatda bina edilýän defhalarda guruluş işleriniň hiliniň üçin edilmeginiň hemde olaň bellenen möhletinde ulanmagy berilmeginiň ýygyderli gödökçülükde saklanylmalygyny belledi hemde bu wagtda häkime anyk görkezmeler berdi. Soňra iş maslahaty Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Oradyliýewiň hasabaty bilen dowam etdi. Vice-premier ýurdumyzyň O.Hojalyk toplumyndaky işleň ýagdaýy, paýta ýygym mögzüminiň depkinini güýçlendirmek babatdaky çäreler, ýurdumyzyň welaýatlaryna buğday ekisiniň jemleri barada hasabat berdi. Watan toplumynyň işgärleri hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini üstünlükli çözmek üçin ähli tagallarly diýerler. Paýtaçylarymyz bol hasyly ösdürip ýetişdirdiler we paýta taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirmek üçin güýç gaýratlaryny aýaman zähmet çekýärler. Şunlar paýta ýygymy güýçli depkinle dowam etdirilýär. Edermen babaday hanlarymyz hasyly ýetkisi ýygnap almak üçin ähli zerur çäreler görýärler. Şunlardaki amatly howa şertlerinden netijeli peýdalanyp, paýta hasylyny gysga möhletde ýygnap almak hemde onu harmanhanalary hemde paýta rasalaýjy kärhanalary daşamak üçin kombaynlar, tehnikalar dol güýjünde işledilýär. Ýylatyň dürli görnüşi O.Hojalyk önümlerini isteklerini kanaatlandyrmak boýunça ýygyderli işler alınıp barylýar. Şoň bilen baglykda Daşagy we Lewap welaýatlaryna salyň hemde Balkan we Mar welaýatlaryna güýzlük gans sugunlarynyň bereketli hasylyny ýygnamak işleri dowam edýär. Ýurdumyzda azyk bolçulugyny üpsün etmek üçin ekin meýdanlaryna güýzlük ýer almaň, göýök hemde beýleki O.Hojalyk ekinleriniň hasylyny ýygnap almak boýunça işler alınıp barylýar. Vice-premier ähli halk baý etmek dawaratyny geçirmek boýunça alınıp barylýan işler barada da hatawat berdi. Hormatly prezidentimiz hatawat dinläp, hemde ekrançylaryň öňünde duran ileri tutulýan wezipeler gysga möhletde çözmäge üns çekip, paýta ýygym mögzümini ýokary hilli tamamlamagyň zerurdygyny ýetdi. Döwlet başdanmy O.Hojalygyny amala aşyrylýan işleň uly ähmiýetini belläp, buğday ekinen meýdanlarda ýygyk etmek we suw tutmak işleriniň agrotehnika gaýdalaryna laýyklykda ýerine ýetirilmegine üns çekdi. Göýök maýtalary ziýan merzilerden goramak üçin ähli zerur çäreler görülmelidir.
Milli liderimiz partasının ýerginsiz ähmeti bilen ýetişdirilen bol agaltyn hatylyny ýetkisiz ýygnap almak hem de tapşyrylan hatyl üçin hataplaşyklary öz wagtynda geçirmek üçin bar bolan mümkinçiliklerden netijeli peýdalanmagyň möhümdigini belledi. Şunlar Watan toplumyny şalyň gant sugunlarynyň we beýleki ekinlen hatylyny ýygnap almak işleri pudogyň öňünde duran iler tutulýan wezipelerdir diýip döwlet başlarymyz sözüni dowam etdi. Milli liderimiz ýurdumyzyň alyk bolçulugyny artdyrmak hem de ilaty ýylyň bütün dowamyna yer alma hem de beýleki göýek we bakçy önümleri bilen üpçün etmek maksady bilen şol önümleri kabul etmek we saklamagyň bildirilýän talaplara laýykda üpçün edilmegi babatyna tawsyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ähli halk bagy ekmek dawaratyny geçirmäge ören jogapkärçilikli çemeleşmegiň zerurdygyny belläp, bagy kiljek ýerleri hem de nahallary taýýarlamagy, geçiriljek giň mösürli çäräň ýokary guramaçylygyny üpçün etmäge aýratyn üns bermek babatda ýol başçylara görkezmeler berdi. Şeýle-de hatyl toýuny ýokary derejede geçirmek bilen bagly çäreleň meýilnamasyny taýýarlamak barada tawsyryklar berdi. Bu dabaralarda daýhanyň atylly ähmeti, ekrançylarymyzyň şol sanyna paçasylyň we gallaçylyň ýeten belen sepkitleri öz münasip beýanyny tapmalar diýip milli liderimiz belledi. Döwlet başdanymyz sanly ulgam boýunça geçirilen iş maslahatyny jemläp, onu garalan meselen ören wajypdygyny belledi hem de Watan toplumynyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wezipeleri, ýokary hilli O.Hojaniyazow önümleriniň öndürülüşini artdyrmagy, yerden we suwdan netijeli peýdalanmagy, ekrançylygyň medeniýetini ýokarlandyrmagy we ýurdumyzda azyk bolçulugyny putalandyrmagy ilkinji nowatdaky wezipeleň hataryna görkezdi. Hormatly prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny tamamlap, oňa gatnaşanlara mehriban halkymyzyň bagtyýarlygynyň, awadan durumsynyň, berkarar watanymyzyň mundan beýlegem ykdysady ötüşiniň bäkbeýdine giň mösürli özgertmeler amala asyrmak işlerinde uly üstünlikleri arzu etdi. Türkmenistan prezidentiniň taýýarly boýunça ministrler hekimetiň başlygynyň ornatary Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna Türkmenistanyň wekilçiligi topary Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgenmegi boýunça her ýyl geçirilýän maslahatyna gatnaşar. Bu ähli müçäre Beýik Britaniýanyň Glasgow şäherine öz işine başlady. Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgenmegi boýunça çarşuwaly konwensiýasyna gatnaşan taraplaryň maslahatynyň möhüm halkary forumunyň 26-njy mejlisinde tutuş dünýäden döwlet hökümet başçylary duşup, howanyň ähli maýlamagyna garşy durmak boýunça birlikdäki çäreleri ara alyp maslahatlaşarlar. Hem de özara hereketleri alalaşarlar. Soňky 10 ýyllyklaryň dowamynda howanyň üýtgenmegi hemem oňa daşky gurşawy, ykdysadyýata hemem jemgyýete ýetirýän yarama täsirleri häzirki zamanyň ören möhüm ähli meselelerini birine urly. Ýurdumyzyň wekilçilikli toparynyň ähli foruma gatnaşmagy Türkmenistanyň bu mesele ören jogapkärçilikli çemeleşýäniň, adamzat üçin örençinligi wöküme garşy durmak üçin umumy alalaşykly çäreleň kabul edilmeginiň möhümdigini hemem derwaýsyny göz ýetirýäniň subutnamasyr. Daşky gurşawy goramak meselesi hormatly prezident bilen adamlaryň ähli wagtda awadan durmuşynyň döredilmegine gönükdirilen döwlet siýasatynyň wajyp ugurdyr. Milliýerimiziň ýokary derejedäki durly forumlarda öňe sürýän hemem halkary birleşiginiň giň gollugyny eýe bolan oňun başlanýçlary möhüm ähmiýete eýedir. Ýurdumyzda howanyň ýetirýän yarama täsirlerini peseltmek maksady bilen möhüm tebigaty goraýyş taslamalary üstünlikli amala aşyrylýar. Ähli halk bagy ekmek dawraty geçirilýär. Şoň çäklaryny her ýylda agaç nahalarynyň milliýonlarça düýbi ekilýär. Mälim bolşýar olar bu gazaryny özlerine siňdirýärler. Bugün sivilizasiýanyň geljegi bilen gönnün-göne baglanşykly ekologiýa hemem daşky gurşawy goramak meseleleri tutuş dünýäde üns merkezine saklanýar. Hem de Türkmenistanyň öňe sürýän başlanýçlary we diýarymyzda burada alınıp barlayan giň gyrmly çäreler tutuş dünýäde barha uly gollugy eýe bolýar. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaş Institutyny Milli Pul Birliginiň manadyň dolanşyga girdilmeginiň 28 ýylyna gabatlanyp, alma amala maslahat geçirildi. Maslahada döwlet we paýdarlar täzeçilik banklarynyň, Alymlar Akademiýasynyň, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň ýol başlary, hemem urdaş ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleri we talipleri, köpçüliklerini habar berişdirişleriniň wekilleri gatnaşdylar.
Ilki bilen maslahata gatnaşyjylar şany sene münasibetli gurulan çäreleň çäklerini, pul birlikleriniň nusgalary, şeýle hem Türkmenistanyň Merkezi Banky tarapyndan garaşdyrlyk ýyllar içinde goý berilen, gymmat bahaly metallardan taýýarlanan ýadygarlyk şaýlar, milli zergerlik şaý sepleri görkezilýän, ýurdumyzyň numismatikasynyň taryhyna bagyşlanan maglumatlary özünde jemleýän ýörüte sergini ýakyndan tinlediler. Maslahatın gün tertibine täze taryhy ýamda Milli Bank ulgamyny ösürmek bilen bagly möhüm meseleler girdildi. Ýygnananlar hormatly prezidentimiziň bank ulgamynyň işgärlerine gutlugyny uly ruhvelentlik bilen diňlediler. Onu hususan muqaddes garaşdyrlamyzyň 30 ýyllygynyň giňden bellenýän we Türkmenistan parakaçylygyň uýanaşmagyň watan ile baglan edilen ýylda ýurdumyzyň ykdysadyetiniň möhüm ulgamy bolan bank ulgamy çalt depkinler bilen ösýän ulgamdan birine urildi. Häzirki döwürde bank ulgamynyň ygtybarlygyny hasam ýokurlandyrmak boýunça alnyp barlayan işler döwlet siýasatimizde möhüm orny elige. Sanly ulgamyň ornaşdyrylmagy, tewekkelçilikleri we maýa goýumlaryny dolandyrmagyň netijeli usullaryny ýokurlandyrmagyň, korporatiw dolandyrmak ulgamyny ösdürmegiň hemde iş urluk ýagdaýlaryny kämilleşdirmegiň, bankyň gerdejisini we düşegentligini artdyrmagyň esasyny durnukly ösüşi üpçün etmek geljek üçin möhüm wezipelerden biridir diýilip bellenilýär. Gutlugda milli maksatnamalarymyzyň işçiň durmuşa geçirilmegi halkara giňişliginde de öz beýanyny tapýar diýip natalýar. Türkmenistanyň durnukly ykdysady ösüşine halkara guramalar tarapyndan hem oňyn baha berilýär. Dünýä ykdysadyetinde çylşyrly ýagdaýlaryň dowam edýänine garamazdan ýurdumyzyň halkara maliýe derejesi hasam pugtalanyrylýar. Muňa halkara derejeli agentlik tarapyndan Türkmenistana kesitlenen derejeler şaýatlyk edýär. Maslahatdaky çykyşlarda bellenilýär. 1993-nji ýylyň 1-nji noýabryna Türkmen manadanyň dolanşygy girdilmegi Türkmen döwletiniň taryhyna möhüm waka boldy. Bu taryhy waka ýurdumyzyň garaşdy ykdysady siýasatynyň başlananyny alamatlandyryp, şeýle hem durmuş ykdysady ösüşine bellenen tepkileri üstünlükli ýetmekde. Garaşdy beýtarap watanymyzyň döwlet esaslaryny pogtalandyrmakda uly orny eýledi. Soňky ýyllarda gadanlanan üstünlükler arkada prezidentimizin ykdysadyetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmegi, onuň daşarky täsirleri durnuklygyny üpçün etmegi, ýurdumyzyň dünýä bazarynyňky ornuny pogtalandyrmagy önüktirilen oýlanşykly, almy esasly ykdysady siýasatynyň netijesidir. Strategik millileşdirmäniň bitegi çeýe ulgamyny döretmek, mali ulgamyny döwletiň pul garz salgat büdjet we narh siýasatyny kämilleşdirmek, milli pul birligimiziň durnukly ýagdaýyny saklamak milli liderimiz tarapyndan işlenip taýýarlandan ýurdumyzy hemme taraplaryň ösürmegiň konsepsiýasynyň möhüm ugrlardyr. Şeýle hem çykyşlarda Türkmenistanyň ykdysadyet we maliýe bank ulgamlaryna döwri baplaşdyrmakda gadanlanan üstünlikleri, ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşine bank ulgamynyň eýilýän orny bellenildi. Natalşy ýaly döwletimiziň dünýä ykdysady ulgamyna goşulmagyny çaltlandyrmak, halkara maliýe idaralary bilen hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça ýygyderli işler alınıp barylýar hemde oňy netijeler gadanylýar. Halkara pul gaznasy, bütün dünýä banky we beýleki dünýä maliýe idaralary ykdysady we maliýe synlaryna Türkmenistanyň ykdysady ösüşiniň depkinlerine ýokary baha berýärler. Maslahata gatnaşyjylar Türkmen döwletiniň häzirki döwrüň wajyp meselelerini çözmekde işçiň orny barada aýtmak bilen milli liderimiziň halk hojalygy toplumynyň ähli ulgamlaryny amala aşyrýan çoňur oýlanşykly özgertmeleriniň ýurdumyzyň mundan beýlekde gülläp ösmek üçin uly mümkinçilikleri döredýäni bellediler. 2011-2030-njy ýyllar üçin Türkmenistanyň bank ulgamyny ösürmegiň döwlet maksatnamasyna 2019-2025-nji ýyllarda Türkmenistanyň sanly ykdysadyetini ösürmegiň konsepsiýasyna hemde 2021-2025-nji ýyllarda Türkmenistanyň sanly ykdysadyetini ösürmegiň döwlet maksatnamasyna laýyklykda nagdel hasaplaşyklaryň möçürini artdyrmak, milli hasaplaşyk ulgamynyň durnuklygyny pogtalandyrmak hemde banklaryň bäsleşligi ukyplygyny ýokurlandyrmak boýunça işler alınıp barylýar. Sanly ykdysadyete geçmek üstünlikli amalaşyrylýar. Program öpçünçilikleri işlenip taýýarlanýar. Bank amarlarynyň sanly ulgama geçirilmegi diňe bir hyzmatlaryň görnüşlerini köpeltmek bilen çäklenmän, eýsem olan hilini gowlandyrmagy hasaplaşyklar üçin sarp edilýän wagty azaltmagy mümkinçilik berýär. Mundan başga da banklara pul akymlaryna gödökçilik etmäge hemde degişli çözgütleri kabul etmäge ýardam berýär. Çykyş edilen noktaýy ýaly bank ulgamyna sanly ykdysadyety ornaşdyrmagyň esasy maksady işin has köp zähmeti talap edýän görnüşlerini awtomatlaşdyrmakdan, maliýe ykdysady ulgamyň işini işçiňleşdirmekden, hyzmatlaryň görnüşlerini artdyrmakdan, netijeligi we hili ýokurlandyrmakdan ibaratdyr. Munyň özi şeýle-de ykdysadyetimizde milli manadyň dolanşygyny gowlanyrga, netijede bolsa watanymyzyň halk hojalygy toplumyna täze önümçilikligiň artmagyna getirge. Gahrman arkadagymyzyň başlangıcı boýunça amala aşyrylýan çäreleň hataryny
goýumçylygyň, maýedarlygyň bähwitlerini gorama arkaly olaň anamyny artdyrmagy gönükdirilen çäreler bellenildi. Amalaşyrlayan işleň netijesinde milli pul berilmeden manat elektron görnüşde has işçiň ulanýa. Türkmenistanyň altynatry milli kart, maşgala, goýum bank karty, overdraft karty, şeýle hem halkara Visa we Mastercard bank kartlarynyň peýdalanylmagy pul dolanşygynyň ösüşinde täze tapgyraşdy. Munun başga da ilatyň dolanşykda bolmadyk pul ferişteleriniň netijeli peýdalanylmagy hemde olaň girdejileriniň artdyrylmagy üçin depozit bank karty netijeli gural bolup durýar. Ol tölew terminallarynyň internet bankyň, mobil bankyň hyzmatlary arkaly nagdel görnüşde tölew geçirmäge goýumlanan galanlysyny hemde internet ösü bilen geçirilen göterim tölewlerini kesgitlemäge mümkinçilik bergen. Bank kulgamy üçin işgärler taýýarlamak maslahaty garalan aýratyn mesele boldy. Şunuň bilen baglykda Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýarşy Institut tarapyndan geljek ykdysadçylary taýýarlamak boýunça ýurdumyzyň esasy ýokary okuw mekdepleriniň bir hökmüne ýaş nesle döwrüwäp bilim berme ugruna ähli tagallalar edilge. Dünýäň iri okuw merkezleri bilenim köp orly hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. Okuw meýilnamalary ýygyderli täzelenildi. Täze hünär urlary açylgy. Şunuň ýaly toplumlaryň çäreler täzeci pikirlenmegi başargan hemde öz başda batyrgy çözgütleri kabul etmäge ukyply halkary derejeli hünärmenleri ýetişdirmäge mümkinçilik berge. Ilma malumatyň ahyryny oň gatnaşyjylar arkada prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Onu döwlet başçylygyna geljekde de öňde goýulan wezipeleri üstünlikle çözmek üçin tutan ýerle zähmet çekjekdiklaryny ananlardylar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň kärdaşa kılıçlanan milli merkeziň hemde merkeze bankyň bilelikde goramaklaryna Türkmenistanyň milli manadynyň dolanşygyna girilmeginiň şanly seneti münasibetli milli manadymyz ykdysadiyetimiziň berk binýadydyr atly bayramçylyk dawraty geçirli. Paýtatymyzdaky Daýhan Bank Döwlet Täzeçilik Bankyna Türkmenistanyň döwlet idaralarynyň işgärleriniň kärdaşa kılıçlanan geňeşiniň guramagyny Türkmen milli manadynyň dolanşyga girilen güni münasibetli milli manadymyz ykdysady ösüşleriň gönüllügidir ady bilen bayramçylyk maslahaty geçirli. Türkmenistanyň döwlet ösüş bankyna Merkezi Bankyň we Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyny Türkmen milli manadynyň dolanşyga girilen güni münasibetli milli manat milli buýsun jaty bayramçylyk dawraty geçirli. Şeýle şäheri ýaşlyk guramasynyň berkararlyk tarap geňeşiniň guramagyny da geçirli. Şany sene münasibetli Maliýe we Ykdysadyýet ministrläriniň guramagyna dawraly maslahat geçirli. Onu hormatlar kadamynyň ýurdumynyň bank kulgamyny ösürmekde alyp barýan äger türlü işler dogrusyna giňişlerini görüň edildi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutyna milli manadyň dolanşyga girilmegi münasibetli durnukly ösüşi üpşin etmekde milli manadyň orny atly almy amal maslahat geçirli. Aşgabat şäheriniň bagtygalygy tarap häkimligi Demokratik Partiýanyň bagtygalygy tarap komitetinde ýaşlyk guramasynyň bagtygalygy tarap geňeşiniň bilelikde goramaklaryna milli manat durnukly ykdysady ösüşiň möhüm feriştesi atly wagyny ýetiga duşy geçirilip, ol ýokary okunytlyga wetsenni. Türkmen manadynyň dolanşyga girilen güni münasibetli köpetde tarap häkimliginiň etraby ýaşlyk guramasynyň guramagyna geçirilen çäre hem bugun geçirilen çäreleriň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň ýokary gadytyň içeri işler ministrliginiň bilelikde goramaklaryna Murat Garryf adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine geçirilen maslahat wagyny ýetiga bilen bagly boldy. Hormatly alymlar, ýurdumyň vilayatyna we paýtagtyna Aşgabatda 1-nji noýabrda saat 20-den 2-nji noýabrda saat 25-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat howlugynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balykyň vilayatyny ýetkäpleýän bultgar demal gün orantida skonto 9-4 metr ýetýän şemal uksar. Howa ijatyna 9-14 gradus gündizine 19-24 gradus kenary etraplaryna 13-18 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyny ýetkäpleýän bultgar gün orantida skonto 7-12 metr ýetýän şemal uksar. Howa ijatyna 4-9 gradus gündizine 18-23 gradus maýly bolar. Mary vilayatyny ýetkäpleýän bultgar gün orantida skonto 7-12 metr ýetýän şemal uksar. Howa ijatyny 3-8 gradus gündizine 17-22 gradus maýly bolar.
Liverpool ayetini ütkap yamultuqal günnordan teleskontu 6-11 metre yetiyen şemal uksar. Hova gecetine 1-6 gradus gündüzüne 16-21 gradus maylı bular. Daşıvıdır ayetini ütkap yamultuqal günnordan teleskontu 5-10 metre yetiyen şemal uksar. Hova gecetine 0-5 gradus seçendi. Gündüzüne 11-16 gradus maylı bular. Paytahtın Aşgabatda ütkap yamultuqal günnordan teleskontu 7-10 metre yetiyen şemal uksar. Hova gecetine 6-8 gradus gündüzüne 18-20 gradus maylı bular. Yurdun boyunça noyabr ayının 2-sine magnetik hadisesinin gowşok täsirli bolmany aşyly. Edili vatandaşlar, güýt pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazar alyp, pasylyň aýry tynyklarına laýyklyda gynbegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 7 oturum artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek maksady bilen agazy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehribanlylaşar, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyny islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary ýapaşymyzy jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watan we Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär ösenýär. Ähli şoňda ne bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.